Esası bize Novo'dan ve Sasnovka'dan gelýän. Garoç iki köprüyle bağlap hücum ettiler. Bildiniz mi son kimler eken? Awo, billik general gitler. Olar kimler? İki sapar soratmaň. Olar Türkmen eken. Köprüden başka geçeri yeri yoktu mu? Şotayda deryan grasında 2 adamlık bilen 4 adamlık parogotlar var. Sudan geçeýmel ekeniňiz. Biz parogot tap sudan geçençek dogana geler öýdük gorkduk. Men generalim, şoňa goluňy çekseňiz Türkmenler bilen täzeden lobaç ýarşalyň. Ay general, täzeden lobaçymyzda da biz Türkmenler ýenip bilmez. Men 100% bilýän. Aha, nereden çıktı beýle öktü oyunçular olardan ha? Diňe Türkmen ýeňe, diňe Türkmen. Ýöne bizde ýekeje çykargada ba, eýtmeli Türkmenlerden PUBG oýnamany öwrenmeli. Eger Türkmen oyunçular bize PUBG oýnamany öwretmeseler, onu samolyotda kak gün suga köýelmeli. Belle, ýa-da öz-özüňi bombalamaly.